Salam Türkmen portal web-saytymyzyň mehriban tamaşaçylary. Millilik ruhun aynasy. Türkmeniň milli ruhy asyllylygyň, adamkärçiligiň, halallygyň, mylaýymlygyň, insanyň bilen ahlakly häsiýetleri bilen şöhrelenýär. Medeni mirasymyz bolsa, milliligimiziň boragydyr. Şonuň ýalyna gyýdygenlerimiziň millilige eýlenen keşfi, gadymy enelerimiziň hem häzirki döwrümizin hem göz gowanjyna urildi. Gelin gyýdylarymyzyň enelerimizden göreli alyp, biziň şu günki günlerimizde çenli gorap, saklap gelen gözellikleriniň biri de saç bilen baglanşyklar. Saçlaryň owadan udyn bolup, öwüşnatyp durmagy her bir denan maşgalanyň arzuwy. Durmuşa bolan howes saçyň we bedeniň gözelliginiň ilkinji şertidir. Gelin gyýdylaryň gözelligine gözellik goşup, udyn saç olary has görmegi we edepli görkezýär. Mehribanlar, bizim hadynatly gepleşigimiziň bu sanyny Türkmen gyýdylarynyň we gelinleriniň görküne görk goşýan saç we saç örümleri barada taýýarlamagy makul bildik. Türkmen halkymyz gelin gyýdyň görkü saçdadyr diýip ýöne ýere aýtmaýar. Saç hemmede gerek. Laýtada gelin gyýdylara, gyý çaga dünýä iňenni ene öz balasyny şeýle hudylaýar. Mehir bersen gyýdylara, saçy ýeter diýdiler. Gyýjagalar entek kiçikkä olaryň saçlaryny ýuwup, darap, arasa saklamak her bir enäniň mukaddes borjy hasaplanýar. Haçanna gyýçaganyň galpak saçy daýys tarapyndan sirlenä, oňa halat serpa ýapylýar. Gadym döwürlerde gyýçaganyň sirlen saçy çok domlanyp öýrilip, öýüň törüne asylyp goýulypdyr. Gyýçaga has öskün gur saçly dogulsa, oňa saçda diýip at takypdyrlar. Gyýjagalar ýaňy aga gara düşünüp uğranlaryna gurjak oýnaýarlar. Gurjaklarynyň saçlaryny ýuwup, darap, örmäne öwrenýärler. Şeýlelikde gyýjagalar kiçiklikden başlap öz saçlaryny tämiz saklamagy we saçlaryny dogry örmäge çalışýarlar. Gadym döwürde enelerimiz saçlaryny çeşme, ýağış suwyna, şeýle-de gyşda gar ýaganny gary bir gaba alyp eredip ýuwupdyrlar. Mundan başga-da gattyga süzme suwyna, düýe çalyna, ýumurtkanyň sarysyna ýuwulan saçlar örän bir hem owadan bolupdyr. Saçlar ýuwulandan soň üljäniň şeresini çalyp, süňkden ýa-da agaçdan ýasalan darak bilen darapdyrlar. Timarlanan saçlar owadan bolup, olgunyň şöhresine öwüşnatypdyr. Gelin ýerleriň saçlaryny wasp edip, şahyrlar goşgy goşýar. Bagşylarymyz bolsa aýdym aýdýar. Türkmen halk dörejiliginde de gelin ýerlerimizden saçlar barada köp zatlar ýazylanlar. Hudylerde, lälelerde, dessanlarda gelin ýerleriň saçlarynyň taryp edilýänligine köp gabat gelýär. Aşk mülküniň şahy bolan Molla Nepes, Zöhre Tahir dessanna da gelin ýerleriň owadanlygy, edep ekramlylygy bilen birlikde tämiz saçlaryny ussatlyk bilen wasp edýär. Beýik söz sada maktum bolup Pragynyň dörejiliginde de gyýdygenleriň saçlarynyň waspy ussatlyk bilen ýerine ýetirilýär. Şahyr aşyk bolmuşam diýen şygyryna özü gaýyp zülpleri ýeldaýa aşyk bolmuşam diýär. Şeýle hem gözüm düşdi diýen şygyryna ey zülpü saçy anbar, mehrap ky ýüzü minwer, ey lagly lewi gowkar, ummana gözüm düşdi diýmek bilen gyýdygenleriň saçlaryny dünýädäki bar bolan ählak gymmatlyklara, ajaýyplyklara deňeýär. Seydi, delili, kemine, andalyp ýaly nusxaw şahyrlarymyzyň hem dörejiliginde gyýdygenleriň saçlary ussatlyk bilen taryplanýar. Aslynda gyýdygenleriň tämizden uzun saçlary olary owadan görkezip, görküne görk goşýar. Denanlarymyzyň topugundan başlap tä saçlarynyň ujuna çenli dakynýan, giyinýän, milli libaslarynyň hem öz bolşly, hersiniň öz aýratyn taýýarlanyş usullary bolýar. Şeýle gözel, göze gelýuli bolşýaly, olar ýergensiz zähmeti, ihlasy talap edýär. Körüm saçly gyýdylarymyzyň saçynyň örümine goşulýan saç wagy ýüp hem medeni mirasymyzyň bir görnüşidir. Ony gyýdygenlerimiz taryh çeşmelerimizde dakynýan bolsa, häzirki döwrümizde de saç örümlerine bedeg berýär. Islenlik libasyň öz bolşly taýýarlanyş usulynyň bolşýaly, saç wagynyň hem aýratyn örülüş usullary bardyr. Ony örmek üçin gyýdygenlerimiziň şamar saçlarynyň uzunlygyna görä ölçegine ýüpleri almaly. Adatça saç wagynyň beýleki örülýän ýüpleriň örülüşinden tapawutlykda 8 örümli bolýar. Onuň 4 santynyň düýe ýüňünden işilmegi, dünýä malyna deňelýän düýäniň ýüňüniň insan saglygyna peýdalygy, örümleriň has göze ýakymly görünmegi üçindir. Beýleki 4 renk bolsa, ak,
Sarı, qara hemde qızıl renklerdir. Hal çitimlerine yorgunlu olan bu renkler fazlaşanna saçvağı şeýle owadan görnýär. Gadimy enelerimiz saçvağı örümlerini örüp bolan soňlar onuň başlangyjy bilen ahyryna gotaz edipdirler. Ol saçvağa goşulan renkli sapaklardan ýa bolmasa da diňe düýe ýoňunyň özünden hem bolup bilýär. Gotazyň has göze gelýüli görünmek üçin uçlaryna hünji, renkli monjuklar we düğmeler takypdyrlar. Saç örümlerine goşulan ogsun atýan gotazyň düğmeleri bir-näi şyňyrdap owad edipdir. Gaýdgellerimiziň görküne görk goşýan libaslarynyň içinde sirdam saçlaryna dakylýan saçwağlary türkmen edebiýatynyň altyn hazinasynyň baýamagyna hem alham merji güýçleriň biri diýsek hakykatdan daş düşdüğümüz bolmasa gerek. Türkmen şygyriyetimiziň öň başçysy Magtymul atamyzyň şygyrlaryny okanynda da munyň şeýledigine dol göz ýetirmek bolýar. Saçwagyň ujunyň simdir eşmesi, üstünden ýol düşde qyndyr aşmasy, agdyň aby haýat zemzem çeşmesi, aynal baq suwunyň laýy gözelsen. Qadim döwürlerden merdenanlaryň aýratyn bezegi bolan örüm saçlar bilen baglaşykly däp desturlar diýsen köp. Kiçik gyýlardan başlap uly gyýlara, umuman denanlara bezeg berýän saçlaryň ösüşi we berkligi, olara dogry ýydyk edilişine arasalygyna baglylar. Şamar saçlar gyýdgenlere aýratyn gelşik berýär. Bu tebii gözellik her bir insany özüne bennedýär. Toporlanşyp gelýän talip gyýlaryň arasynda şar gara saçlary, diýine ýetip duran gyýlary görenmizde bir salym aýak çekenimiz duýman galýas. Türkmen gelin gyýlarymyzyň saçlarynyň gulaklarynyň üstünden öýrilip, öňe atmak arkaly gelinden, gelin bolsa saçlaryny gulagynyň ýygynyň örüp arkasyna atmagy bilen gyýdan tapawutlanýar. Buğdoy sümbüllü deý goşalanşyp öýrilen saçlar islenlik insanyň ünsüni özüne çekýär. Gyýz perdendi, edep ekranly, asylly häsiýetli, mulaýymlyk bilen birlikde dogry öýrilen bilek ýaly gara örüm saçlar hassa owadan görkezýär. Halk arasyna saç barada şeýler yrymlar we saçyň bir bölegi öýrilmän galan bolsa, ýetişen gyýdyň bolsa gudaçylyga gelinär ýa-da gyýdyň jorasy durmuşa çykar. Saçlaryna timar vermek babatda enelerimiz gyýz gowsy seher turup saçyny narar. Gyýz gennesi öýleden soň darak sorar. Hemde saçynyň öňüni göl açmaklygyň ýoluň açylmagydyr diýer ekenler. Ýagyş ýaganda hem öz saçym ösmeseň bes, atyma düşok, biýilme guşak diýsen, saçyň çalt ösermiş diýip armeder ekenler. Şeýle-de halk dörejeligimizde ýeňem gelýär göreliňe, alyn saçyn öreliňe, alyn saç köp bolsa altyn berip alalyňa diýip hymlaýjan ekenler. Enelerimiz saçlarymyzy süzme, düýe çalyna ýuwmagy näpdirler. Daşky görnüşimizde bezeg berýän saçlaryň sagdan bolmagy biziň öz elimizde. Onuň üçin saçlarymyzy dogry ýydyk etmegimiz gerek. Saça timar bermegimiziň düzgünleriniň biri bolsa, onu dogry örmekdir. Görşimiz ýaly gelin gyýdyň görki bolan saçlary örmegiň hem däbi öz boşlusyny ot bolup, onuň gadimden gelýän we sünnälenip biziň döwrümde ýetirilen özüne mahsus ýörelgileri däpler we bize diňe onu berjaý etmek, ýagşylyklar bilen baýlaşdyrmak gerek. Mehriban denanlar, enelerimizden görülen owadan we edepli görkezýän saçlarymyzy dogry örüp, bu däbi üýtgüsiz geljekli nesillerimize ýetirmäge we milliligimizi tuğ edinip kemale gelýän ýaş nesillerimizi millilik ruhyny terbiýelemäge çalışalım. Şunun bilen harinatly gepleşigimiziň gyýdgenleriň görki bolan saçlar we saç örüm barada taýýarlanan sany geçirip gutarýar. Gepleşik ýoluňyzda yaran bolsa ondan laýyk goýmagy, tesbir ýazmagy, dostlaryňyz bilen paýlaşmagy unutmaň. Eger de siz gadimdan gelýän edim gylymlarymyzyň haýsy barada bilmek isleseňiz, onda bize öz tekliplerinizi ýazyň. Biz bolsa siziň bilen hoşlaşamyk. Sebäbi Türkmen portaly hemişe online. Ýatdan çykarmaň. Türkmen portal siziň iň ygtybarly maglumat çeşmeňizdir. Sag bolun.